Aşgabatın kedelhanalary hassalardan hyryndyqyn lukmanlar 20 sagatlap işleýärler. Tiz kömek ulaglary ýetişiksiz günde ölen adamlar barada maglumat köpelýär. Hassalaryň köpüsinde gyzdyrma, dem gysma ýaly bir meňzer simptomlar bar. Käbir ýagdaýlarda näsaglara pnevmoniýa diagnozy goýulýar. Bu arada Zatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri gurrun berýärler. Türkmen hökümetiniň resmi beýanatynda ýurtda COVID-19 ýok diýilýär. Resmi habarlarda ýurtda mewjalan pnevmoniýa keseli hem agdalmaýar. Dün tiz kömege köp boldy. 100 jan käbir adamyň gyzgyny göterildi. 50 töwerek adam ýokunç keseller hassahanasyna yerleştirildi. Bu bir günde boldy diýip Aşgabatdaky habarçymyz tiz kömek stansiýasynyň işgärlerine salgylanyp 10-njy ýylda habar berdi. Ondan başga da soňky günde öýkün keseli bilen kesellänleriň arasynda ölenleriň ençemesi barada habar gelip gowşýar. Emma bu barada resmi çeşmelerden maglumat alyp bolmaýar. Şu gün öýkün keselinden ölen 34 ýaşly bir ýaş adam jaýlandy. Üst çağıly maşgalasy Türkmenbaşy şaý ýolunda ýaşaýar. Ol öýünde syrkawlap ýatdy. Ýagdaý erwetleşen soň hassahanaga gidildi we ýoguldy. Köp sanly tanysy indi janaza gelmekden gorkýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 10-njy ýylda aýtdy. Azatlyň başga bir habarçysy COVID-19 häsiýetli alamatlary bilen kesellap ýogulan ýene bir näçe adam barada gurrun berdi. Dün Bahtiýarlyk etrawynyň köşe ýerinde 6 adam öldü. 28 ýaşly bir gyz mugallimçilik mektebiniň okuwçysy Mahtumguly köçesinden 70 ýaşly bir garry adam, bir gartaşan denan we ýene bir erkek adam diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk radiosy çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny saklamak üçin bu ýagdaýlar bilen baglanyşykly atlary we käbir maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä Aşgabatyň hassahanalarynda COVID-19 alamatlary bolan ýazaglar köpelýär. Hususan da Saparmurat Niýazow adyndaky keselhanada hassalar koridorlary yerleşdirilýär. Lukmanlar 20 sagatlap işleýär. Niýazow keselhanasynda henizem ýagdaý gyzgalaňly lukmanlar 20 sagatlap işleýär. Lukmançylyk işgärleriniň arasynda kesel ýokaşan adamlar köp. Reanimasiýada hassaken ölüm ýagdaýlary hem köp diýip habarçymyz saglyk işgärlerine salgylanyp 10-njy ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä lukmandary we şepagat uýalaryna diň jalşa gitmek we keselhanada bolýan ýagdaýlar barada gurrun etmek häzir gadagan edilipdir. Soňky wagtda Aşgabatda koronawirusyň alamatlary bolan ýasaglar üçin ýokunç keseller hassahanasynyň başga da hassahanalar taýýarlandy. Mundan başga da käbir paýtaxt ofisleri karantin zolaklaryna öwrildi. Azatlygyň çeşmeleri häzirki wagtda döwlet işgärleriniň arasynda karantin zolaklarynda işlemek üçin işgär alynýandyklaryny habar berýärler. Aýallar Polimex'iň öňki ambarlarynda we binalarynda ýerleşýän karantin zonasynda işlemek üçin iş alynýar. Aýallar sanitarka bolup işlemek üçin iş alynýar. Bize de teklip edildi. Aylygy 1000 manada çenli diýip Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy 10-njy ýylda Azatlyga gurrun berdi. Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň öňki ofislerinde ýerleşýän karantin zonasy barada Azatlyň habarçysy 6-njy ýylda gurrun berdi. Aşgabatda Polimex ofisi bar. CNPC-niň gapdalynda ýerleşýär. Indi ol Türkmen Alaway Jemgyýetiniň binasy. Onuň aýlanyp geçýän ýoluň gapdalyndaky ullakan ambarlary bar. Şonu koronavirusly adamlar üçin karantina öwrdiler. Ýokunç keseller hassahanasyna keselleriň sygmaýanlygy sebäpli şol ýerde koronavirusly hassalar üçin wagtlaýyn ýer döretdiler diýip habarçymyz aýtdy. Ýurtda koronawirusyň bardygyny inkar edýän Türkmenistanyň häkimetleri bu çäreler barada resmi taýdan habar bermeýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri koronawirus temasyny gozgamýarlar. Şol birakdyň özünde de Aşgabatda COVID-19-y anyklaýyş hyzmatyny resmi taýdan öpçün edýän edara işleýär. Birleşen Ştatlaryň Türkmenistandaky elçihanasynyň web sahypasynda 9-njy ýylda çap bolan maglumata görä COVID-19 synaglary Aşgabatda Görogly köçesiniň 84-nji jaýynda Jemgyýetçilik saglygy we hymetleri iş merkeziniň binasynda geçirilýär. Synaň bahasy Türkmenistanyň raýatlary üçin 100 manat, daşary ýurt raýatlary üçin 43 Amerikan dollaryna durýar. Bu aralykda soňky bir näçe gün bäri Türkmenistanda maska dakynmak boýunça görülip eşidilmedik çäreler görülýär. Jemgyýetçilik we transport ulgamlarynyň işgärleri bilen bilelikde ilatyň arasynda hem maskalaryň dakylmagy üçin giň gerimli kampaniýa alınıp barylýar. Döwlet telewizionyasynda maskalaryň giýmegini wagt edýän aýdym sazly çykyşlar hem peýda boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä ýurtda maska giýmek talaplary häzir güýçlenýär. Türkmenawatda maskalary bolmadyk adamlara bazarlara, sowda merkezlerine, demir ýol we awtobus stansiýalaryna, şeýle hem uçarlara girmäge ruhsat berilmeýär. Düzgünler 10-njy ýylda doly güýje girdi. Duşanbe gününden maskasyz adamlara 50-den 100 manada çenli jerime salynar diýip Azatlyň Libapdaky habarçysy ýerli sanitariýa we epidemiologiýa stansiýasynyň işgärlerine, şeýle hem polisiýa wekillerine salgylanyp gurrun berdi. Türkmenistanda elden satylýan maskalaryň bahasy 5 we 10 manat aralygynda durýar.
Azatlyň habarçysy ýyladyň aglaba bölüginiň maddi hal ýagdaýynyň aşa petligi sebäpli köpler üçin maska satyn almagyň el ýeterli däldigini belliýär. Dermanhanalarda maskalar ýok. Türkmenabadyň ýaşaýjylarynda 5-10 manatlyk maska satyn almagy mümkinçilik ýok. Köpüsiniň hatda çörege de puly ýok diýip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda da dermanhanalaryň ählisinde maska tapdyrmaýar. Bu wagt köp adamlaryň üýşýän ýerlerinde esasan bankomatlaryň öňündäki nowatlarda maskaly adamlar hinidem köp däl. Bankomatlaryň öňünde 150 töwerege adam dur. Maskasyz diýip Aşgabatdaky habarçymyz 10-njy ýylda habar berdi. Türkmenistanda maska giýmek çäresiniň we yetmezçilikleriň fonunda ýurdun kärhanalary maskalary öndürip başlady. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä Gypçakda ýerleşýän döwlet eýçiligindäki jins öndürýän kärhana indi maska tikip başlapdyr. Zawod işgärleri şenbe we ýekşenbe günlerinde doly iş güni hökmünde işlemeli bolýarlar. Häzir bütün dünýä Saglyk Guramasynyň COVID-19 boýunça missiýasy Türkmenistana tapar edýär. Onuň ýurtda koronavirus bilen bagly ýagdaýy aýdyňlaşdyrmagyna garaşylýar. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň COVID-19 boýunça bilermenleri häzirki wagtda resmi kommentari bermeýärler. Olaryň bu saparynyň netijeleri boýunça 14-nji ýylda metbuat ýygnagyna garaşylýar. Şol bir wagtyň özünde de Azatlyň habarçylary halkara bilermenlerine Türkmenistanda diňe käbir hastahanalaryň görkezilýänligini aýdýarlar. Hususan da 8-nji ýylda Türkmenabadda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleriniň baryp gören şäher hastahanalaryna we bölümlerde COVID-19 bilen kesellän hastalar başga ýere geçirilipdir.